Ey cemaatler, Medineli adamlar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın kömekçisi. Olara Ansar deyilýär. Peygamberimiz aýdypdyr, şular maňa kömekçi, şulan gowsyny görüň, aýbyny görmäşik bolun, aýbyny gözeşdirin diýipdir. Şu üründen sonra täşi zamana çeli. Peygamberimizin şikefinden alıp tamam gow adamlar, tamam emirler, tamam gow padşahlar, tamam pirler, tamam ustadlar, tamam bir kan adamın üstünden gödüýärler, şu ders alypdyrlar. Her kim şolara kömekçi bolan bolsa, her kim şolara arka bolan bolsa, tapşyrýanmışdyklar. Şulan aýbyny görmänşik bolun, şulan gowluklaryny kabul edin diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek ömrüni adamlara tapşyransaň özünün kömekçilerini. Pir bilen sofiň arasynda, ustad bilen şagirdin arasynda, erhiliň arasynda, enataň arasynda, ogul-gyzyň arasynda, bir denany erinin bir ömür yaxşılık görüpdir. Bir jegidik şondan aýyp görünni 10 ýyl ber şonu öwürläp durmak İslam we diniň aýtgan gurrüňi däl. Şular ýan gurrüňim sizin hyzmatyňyza ýetiriljek. Peygamberimizin şu aýdan kefinin dersi de däl ha, içiniň sirri. Ýoksa Medinelileri tapşyrsa bir näme ders almaly? Bir kişmahal Medineli Resulullah'ın ansarynyň göremizki. Birileri olu kan dersinin biri akidamız şolara mehabbetimiz bolmak ve biri de sana bir huday için kömekçi olan adamlan gowsyny görmeli, aýbyny örtmeli. Hamana bir pir adam sofsundan görýär bir aýplary görmenşik bolamal, kanundan gowluklary gördi. Bir ustad şagirdinden bir jegedek aýp görünni şol utandyrjak bolup ýörmeliler. İşte gow açıklanıp aýdylar, meger ders vermeden çürüyüm, edip vermeden çürüyüm, ya gaýta şu günäni etmeli ýanak bolmasa ol işte açıklanyp aýdyljak. Ogul-gyz enataň arasynda, kan enatalawa bir ömür ogul-gyzynyň zähmeti bilen ýaşap ketipdiler. Bir jegidik ogul-gyzy diýen etmese, ya bir jegidik ogul-gyzy iştiba etse, mudam şoňa hatda gargyş dagdy etýär. Musulmançylykda bijirip bolmalylar. Sen bir adamdan hayır görsen, hayrını göz tutmaly, on iştibarlaryny bilmenşik bolmaly, ya gözeşt etmeli, geçirimli bolmaly. Ya ogul-gyz enatasynyň barasynda da bir görünüp duranlar. Enatası onu eline alıp odul gowredi, soňra dünýä gelip iklep ulardypdyr. Dädesi ya enesi bir jegidik şoňa bir gatanrak keplerini siz maňa şey diýdiňiz diýip onu götürüp bilmenşik bolup ya öýden çykyp gidip ya näçe uller tafylmany uly millete narahatçylyk bolup şu bidirek kılyksyzyň etegini Hudaýyň gaharynyň etegine ki adam ödenanydyr. Bu kadar yaxşylyklary görýär, näme onu görmeýär, onu agdamaýar. Sen maňa gat keplemellädiň diýip men şonu ýüregime saklap bilmeýänni onu tekebbürlük edip onu özünden giden bolup aglan bolup çygyran bolup musulman o jüre bolmalylar ki sen bigat yaxşylyklary görüpdir, olar näme görmenşik bolýar. Bir jegedek aýp görüpdir, ya iştibalyk görüpdir, bir de jan çekip ýykylypdy, ey men ýalňyşdym, men iştiba etdim. Men ýyzmal ýan şu aýdan kesime eden işimi diýer. Bir namus gurrun bolmandan soňra namus gurrunde bolsa ulamalara maslahatlaşyp durmaly, şişijire bolupdy, men näme deýin diýmeli. Geçirimli bolmak kimden bir adamdan iki bir yaxşylyk görüpdirsin. Gözeştli bolmak. İnşimahal ilminin için gözlek var. Bahana olsa ökülecekten erde heleydi.
Oğulgıydı enatada. Bir fırsat, bir bahana, bir uza tapsa kipleşecek geldiğinde. Keyfinden çıkıp gidecektenle. Allah söymeye mini. Huday söymeye bu ahlakı. Din, İslam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik berilerinin eteğindeki mekan duruyan Müslüman işler etmeliler. Geçirimli olmak, ey mahtun ulu işe nağıt kovayt diye. Akıllı olsan avreyli kişinin yamanını örtüp yayın yakşısın diye. Bu bir kullirak yakıydaydıgılarını. Akıllı olsan avreyli kişinin yamanını örtüp yayın yakşısın diye. Öz eri, öz hileyi, öz oğlun uşağı, öz inatası. Bir cigidek erinin ya dinanından ayıp tapsa, on dirru öylerini eşittirip onu utandıracak olmalılar ki. Cemaatler, terbiyet vermeli öyde bu vururunlar. Akıl olsan avreyli kişinin yamanını örtüp yayın yakşısın diye. Ama şu ahlaklı adam olsa, aman özünün inatasından, özünün şagirdinin, özünün ustadının, özünün murabbi mualliminden, öz erheleyinden, oğlun uşağından ayıplar verse, iştivalar verse, biedepçilikler verse, şunu Huda için gözüyümyen adam ve Huda için bağışlan heleyçilik, kepçilik etmeyeni, şu gurrunu yapyan adam Hudayın yanına derecetken yukarıda da kimden hatımları ödüp, kuralları ödüp, pirlerin yanına durup, pirlerin hangalarına durup, mıdan fikrin içinde yanıp, ama hele sıfatlı mıdan kep bolsa, puzulçuluk bolsa, onu bana kep katlatmak bolsa, onu bana idinden keplemeli olsa, mıdan teyyar oldu, Allah onu söymeyer. Ama bir adam şayet taşından göründü, 5 vaktine kaim, edafe nefil namazı yok bolsun. Ya edafe hatım dövrülünü gitmeyen bolsun. Ya pirlin hangasına oturup şayet vakti yok bolsun hıtmat etmeyene. Enme kepçiliği yok. Onun bunun idinden keplemesi yok. Avreyli adamın aybını yapmak yok. Bir kova adamdan kan hayır verse, bir cegedek aybını tapsa aytacaktan. Ondan yankı gezip verin addi Allah'ın yanına derecesi yok orada. Kıyamet gün görürsün. Son din mi ait diye. Allah mı ait diye. Resulullah mı ait diye. فَقْبَلُوا مِنْ مُحْسِنِهِمْ وَتَجَاوَزُوا عَنْ مُسِيئِهِمْ Kovluklarını görün deyiptir. Aybını görmeyen şık olun. Geçin deyiptir. Onun aybını görünü kızıl tafan yanık, genç tafan yanık, onu kaplap, onu yaplap aydıp durmak Allah'ın söyleyenleri değildir. Müslüman adam eşitsin bu görür. Öz içerisi, öz oğulgıydı, öz eri, öz denanası, öz ustadı, öz dostu, öz şagirdi her kim bunu tamam Müslümanların arasında. İdaraların içinde, medreselerin içinde. Riyaset ve mer'usiyet. Bir reislik noti, bir eteğin noti. İkisinin arasında. Hemkarlığın arasında. Bigat yakşılıklar, bigat selam aleyhler borptur. Bir gedek istifasını görmeyen şık olma. İşitmen şık olma. Koyun buyurun diyeyim ben. Asıl insaniyet, dinin eteğindeki Resulullah Aleyhisselam'ın terbiyetinden.